Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda Baqy tarap yurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmeleşýär. Şun paýtatymyzda Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň yurdumyzyň garaşyly günüň 29 ýyllyk bayramyna başlanan sergi hem sanly ykdysady üsüşiň möhüm uratly almam almasagat öz işine başlady. Ähli halk bayramynyň öňsýratyna geçirilýän giň göçürli sergi ykdysady üsüşiň hem türkmen halkynyň durmuş we ruhy ulgamlaryna giň göçürli özgertmeläriniň öz borçly ýyl ýadygyna uruly. Hormatly prezidentimiz giň göçürli çäregatnaşyjylara gutluk hatyny berdi. Onu watanymyzyň nurany geljegini üçin mukaddis garaşdyrmydan döwletimiziň öz otyarlarynyň halkymyzyň agdy birliginiň hem bütünlüğiniň ykdysady we durmuş üstünliklerimiziň midemed büniýady bolup durýanyny barada edilýär. Hormatly prezidentimiz sergiň we maksadyň yurdumyzyň ykdysadyýety şeýle-de durmuş ulgamyna gadanýan üstünlikleri bilen giňden tanışmak üçin ygtybarly meýdança öwrününi beledi. Hormatly prezidentimizden gutlagy çäre gatnaşyjylarda uly buýsanyş töretdi. Onlarça firmalar hem kompaniýalar, hususy telekeçiligiň wekilleri häzirki mümkinçiliklerini geljekki ötüşini görkezmek bilen 70den uwra kymmatlyklaryň üstü bilen önürýän önümleriniň ýokary hil derejesini hem dürli görnüşli hyzmatlaryny hödürleýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekançylygy arasyna geçýän ýylda gurulýan serginiň ähmiýeti hasam ýokary boldy. Bu ýyl ýurdumyz özüniň hemişelik beýtaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllaryna dagranarýar. Taryhy taýdan gaýtga döwürde 20 çöre taslamalara durmuşa geçirildi. Halk hujurlygynyň ähli puduklaryny düýpli özgertmeler amala aşyrly. Hemme bu ýurda ýerine ýetirilýän işler ukguny dowam etdirilýär. Hormatly prezident bilen üstünlikli durmuşa geçirýän maýy goýum syýasaty netijesinde ykdysadyň öňde barjy puduklary toplumlaryň döwür waplaşdyrylýar hem köpürli esasy ösürilýär. Şeýle-de önümçiligi öňde barjy usullar hem netijeli tehnologiýalar ornaşdyrylýar. Yurdumyň ykdysady kuwady berkidildi. Degişli durmuş uly kommunikasiýa hem inženerçilik düzümleri döredildi. Bu gedeki sergi diňe bir gadanyň üstünlikleri görkezmek bilen şäkler men eýsem döwletimiziň ykdysady ulgamynyň düzümleýän bölümleriniň maliýe, bank, bilim, medeniýet, sport we syýahatçylyk puduklarynyň şeýle-de ähli urlarda işçilik görkezýän hususy işçilik kärhanalarynyň äwurt uly mümkinçiliklerini äşkar edýär. Şunuň bilen baglykda täzeçilik tehnologiýalara aýratyn ähmiýet berildi. Oň netijesinde daşary ýurtlaryna getirilýän harityň orun tutýan önümçilik hem eksport maksatly önümlüň mukdaryny artdyrmak wezipelери üstünlikli çözelýär. Milli ykdysadymyzyň büniýatly ulgamy hasaplanýan ýalňyş energetika toplumynyň bölümlerini görkezilýän dürli görnüşli gymmatlyklary bu ýere gelýänliň ünsüni özüne çekýär. Sergiň maksatlarynyň biri geljek ultasamlary durmuşa geçirmek üçin maýy terişlerini çekmekden ibaratdyr. Hormatly prezidentimiz bu mesele aýratyn ähmiýet berýär. Suwuklandyrylan gazyň, karbamidin hem tebii gazyň öndürilýän ammiýagyň, grafitden taýýarlanýan elektrotlaryň önümçiligi boýunça kärhanlar himiýa tenatyna değişip oturýar. Yurdumyzda ýeri halkara hem sebitleýin deňiz, awtomobil, demir ýol we howa ular boýunça çykalgalary bolan howa hem ýeri su gatnawlary birleşdirýän uly ulgamy döredilýär. Hormatly prezident bilen başlanýagy boýunça ara gatnaşyk hem uly ulgamyny geljek ultasamlary durmuşa geçirmek boýunça giňişleýän maglumat berilýär. Sergide ýol gurulşy boýunça aýratyn bölümler döredilip durýar. Häzirki döwürde döwrewap ýokary tezlikli uly ýollary, köprüler, köp zowlukly aýlyly ýollar gurulýar. Olaryň gurulşy aýratyn inženerçilik teknik çözgütleri şeýle-de täzeçilik tehnologiýalar talap edýär. Şoň üçin hem sergide ýurdumyzyň esasy ýollarynyň ornuny köprüleň, köp zowlukly ýollaryň gurulşy boýunça ýürütülýän kompaniýalaryň bölümleri sergi gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýle-de bu ýerde logistik urly kompaniýalaryň işleri görkezilýär. Olara bulgamda ýeri halkara taslamalarynı durmuşa geçirmekde möhüm orna eýleýär. Uğurda düzümlüğün şeride pudoğun örtük taşlarını, sement, kerpiç, dürlü blokları, mağdanayla guruşuk serişlerini, turb önümlerinin armaturları, demir önümlerini, bedegi işlerini, boyoğları, örtük serişlerini, santexnika, elektrotehnika degişli önümleri önürýän ýeri kärhanalaryň görkezýän gymmatlyklary ýurdumyň gurulşyk senatynyň sadaşly üsýanyny aramatlanýar. Daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçilik diňe bir importyň umumy meşruny azaltman, eýsem ol haritlaryň özüne düşýän gymmatyny peseltmäge şert öredýär. O senagat toplumy degişli bölümlerde çörek hem un önümleriniň paýtaň, şeýle-de ekrançylyk meýdanlaryny, milli dermiň o senagat toplumyna daşary ýurtlaryň getirilýän önümlüň orun tutýan önümçiligi üstürmek boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek şäklaryny, gurulan ýyla çykany hojalyklaryny ösürilip ýetişdirilen gök hem meýwe önümleriniň ören köp görnüşleri görkezilýär.
Yurdumdan bazarlarynyň azyk bolşugyna aýany diýene bu görnüşler hormatly prezidentiň başlanjy boýunça adamlaryň awadançylygyny üçledilmegine, uluň saglygynyň gorunmagyna gönükdirilen ykdysady özgertmeleriň bu pudukda üstünlikli amal aşyrýanyny äşgär edýär. Önümden kemmesi halkary uluňlaryň talaplaryna hemem ekologiýa ýagyna laýykly gapanypdyr. Hemem gödegeluli bedeg derejesinde hödürlenýär. Azyk howpsuzlygyny hemem içerki bazarlary halkyň sarp edýän haritler bilen üpçün etmek wediýetleriniň çözülmegine hormatly prezidentimiz möhüm ähmiýet berýär. Welaýetlaryň taýýarlan bölümleri her sewtiň özüne mahsus aýratynlyklaryny, uluň önürýän önümleriniň öz boşlugyny görkezýän gymmatlykları ýurdumyzda ýaýwanlanylan özgertmelegiň üstünlikli durmuşa geçirilýänini has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Dokmulgymy halyk hojalygynyň öňde barjy eksport uly puduklarynyň biriniň önümlerini görkezýär. Nahmata hemem ýüpek matalan, tikin we örme önümleriniň ödürli görnüşleri ýokary keldi. Ajaýyp bedegi milli öwüşünler bilen tapawlanýar. Fergin şäklerine şerde owadan naşly hallar, durly öwüşüňli şaýsepler, ýüpek matalar hemem el hünäriniň emelerine naşly önümleri, durly görümdäki bedegli küýde önümleri, çeperçilik serişleri hemem öz boşly sowgatlyklary görkezilýär. Saglyk ulgamy degişi bölümlerde ýurdumyzyň birnäçe ýokunç keselleri, ýok edenliginiň iqrarnamasy hakyndaky halkary guwanamalarynyň nusxalary goýulypdyr. Şeýle bu ýerde hormatly prezident bilen gatnaşmagyna 7 ýokunç kesele garşy görüşmek maksady bilen geçirilýän halkara sammitler bardy, gurrun berýän maglumatlar bar. Dürlü görnüşli derman önümleri, dürlü gurallar, lukmançylyk gorugly basary, hemem agly burun örtükleri, hyzmatlar, lukmançylyk ulgamyny işen ulanylýan täzeçil işläp taýýarlamalar, TBG kosmetik serişleri hemem beýlekler bu bölümde möhüm orny elýär. Lukmançylygyň dürlü ularyny işen ornaşdyrylýan täzeçil almy işläp taýýarlamalar ýokary derejeli kompýuter tehnologiýalary, hünärmendligiň ünsüni özüne çekýär. Paýtagtymyň häkimliginiň bölümleri häzirki döwürde ýurdumyň ähli şäherleriniň baş bedegine öwrülen dürlü güller hemem bagyna hallar bilen bedelipdir. Bu ýerde dürlü maksatly binalaryň maketlary mörkezilýär. Hususy pudugyň wekilleri halk hojalyk toplumynyň köp sanly önümçilik puduklaryny ýurdumyň durnukly üstüne munasip goşunt goşma arkaly öz orunlaryny barha pudulanýarlar. Ýurdumyň telekeçleri hemem harit önürjileri, owa hojalygy, azyk senagaty, dokma we mebel önümçiligi, poligrafiya işi, häzirki zamany ýaşaýşy toplumlarynyň, senagat kärhanalarynyň gurulşy ýaly uğurlarda işeňlik görkezýär. Ýurdumyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agalarynyň mümkinçiliklerini görkezýän bölümde olaň Türkmenistany 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýat konsepsiýasyny durmuşa geçirmekde alınıp barlayan işleri beýan edilýär. IT tehnologiýa ulgamyny iş alyp barýan ýeri kompaniýalar fergi meýdançasyna möhüm orny eýleýär. Telekeçileriň gurulşy ulgamyny alyp barýan işlerine fergide giň orun berilýär. Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli ulag ýolunyň Akyl vilayatynyň täze idara ediş merkeziniň Aşgabat Seyit deskalarynyň gurulşyklary iri döwlet sargıtlarynyň hatarına durýar. Ýurdumyň häzirki zamany poligrafiya hemem neşri işlerini görkezýän bölüm ferge gatnaşyjylaryň ünsüni özüne çekýär. Onu hormatly prezident bilen ýurdumyzda hemem dünýäniň dürli dillerine terjime edilmegi bilen daşary ýurtlarda uly meşgullyk gadanan kitaplary aýratyn orny elýär. Bilim, medeniýet, bank ulgamynyň hemem ätiýaşyny şuramalarynyň ýürütülüşdiren bölümlerini degişli uğurda gadanlayan üstünlikler görkezilýär. Sport, syýahatçylyk hemem sagdyn durmuş ýerlerini degişli bölümden ýany köp adamly boldy. Şäher uluşyk hemem senagat ulgamy şeýlerde ýol ulazymlary puduklaryny bilelikdäki tasamlary amala aşyrmaga gatnaşýan daşary ýurtguramalary hemem kompaniýalary fergide öz mümkinçiliklerini görkezýärler. Hormatly prezidentiň başlanjy boýunça möhüm tasamlary durmuşa geçirmekde hyzmatdaşlyk edýän işleri bölümiň özünde diýär. Günüň ikinji ýarmynda sanly ykdysady ösüşiňi möhüm uratly Alman maslahat öz işine başlady. Oň başynda sanlaşdyrmagyň milli ykdysadyýat möçüni hiltaýdan täze tapgyrdygy beleneli. Hormatly prezident we ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça ýürüdýän anyk şuňur oýlanşykly hemem almatyýdan esaslandyran syýasy netijesinde oňa geçmek mümkin boldy. Maslahada gatnaşyjylary Türkmenistana sanly ykdysadyny ösürmek, durmuş goruglygy, ýurdumyň milli statistikasyny döwür wapraşdyrmak hemem tehnologik ötüşi üpçün etmek babatda sanlaşdyrmagyň ähmiýeti, sanly bilimi ösürmegiň zerurlygy hakyndaky çykyşlar diňediler. Maýa goýum serişlerini ösürmegiň geljeki uğurlaryny kesýetlemek, daşary ýurtlaryna getirilýän haritlaryň orny tutýan önümçiligi, ýokary tehnologiýalary, täzeçil puduklary, hususan elektron senagatyny ösürmek boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezident bilen giň möçürli toplumlaryň şäher uluşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyzda döwrewap ýaşaýyş şaýlary gurulyp adamlaryň oňoýly ýaşamaklary üçin ähli amatly şertler düredilýär.
Mukaddes garaşdyrmadan şanly 29 ýyllyk bayram münasibetli Bayramar şäheriniň Altynatır köçetiniň urunda 4 gatly 24 öýle Dugrawap ýaşaýyş şaýynyň dawaraly ýagdaýda açylyp ulanylmagy berilmegen munyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezident bilen taýsy taýlary netijesinde Bayramar şäherine ýaşaýyş şaýlygyny gurmak maksady bilen bölünip berilen ýer bölegine bina edilen bu ýaşaýyş şaýy häzirki zaman şertlerine dol laýyk gelmek bilen şäher gözelliginiň öz bolşly bütügi taýdaşygyny emele getirdi. Muň özi mehriban arkadamydan ýurdumyzda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokurlanmakda, bagtyar aýatlamyzda ähli amantyklary bilen ýaşaýyş şaýlygyny mümkin etmekde, amala şerýany ýurt bähbetli belent maksatly işleriniň aýdyň netijeleridir. Iri şäher ulaşyk tasamalarynyň çägine paýy ulaşyk etatyny gurulan 4 gatly 24 öýle bu ýaşaýyş şaýyny Türkmenistanyň Senat we Gurulşyk önümçilik ministrliginiň Türkmenaba şäherindäki Türkmen beton konstruksiýa karhanasynyň işleri bina etdiler. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna bu Dugrawap jaýyň açylyp ulanylmagy berilmegi şäheriň bagtyar ýaşaýjylar üçin iň bir şatlykly unyň birine urly. Bu jaýyň toý şatlyklaryna we senen açylış dawrasyna Bayramar şäheriniň bagtyar raýatlary, medeniýet ulgamynyň işgärleri, gullukçylar gatnaşlary, ýokary ruhlan tebesenen dawara giňerme eýe bolup medeniýet usmuly satlarynyň çykyşlaryna we seni Göwnleri galkynarýan çykyşlarda mehriban arkadamydan halkymyzyň eşretli ýaşaýyş durmuşyny gönükdirlen siýasatlar bilen ösüşleri, hemem ruwaşlyklary we seni ýani edil diýarymyz şeýle milli toý diýiplemede wasp edildi. Bu ýerde ýerine ýetirilen tans we folklor dörejilik çykyşlaryna gelin almak, o jaý toýlaryny tutmak ýa-da türkmen toýlarynyň ajaýyp diýipleri hemem şatlyk şowugyny giňden beýan edildi. Dugrawap ýaşaýyş şaýynyň açylış dawrasyna çykyp geplen adamlar şäheriň bagtyar maşgalaryny, täze jaýlaryna göçüp gelmekleri bilen gutlap, halkymyzyň bagtyar durmuş üçin uly alady diýen milli dermede alkyş sözlerini aýtdylar. Davaral şäherinde bu ýaşaýyş şaýynyň gurulşyny zähmet çeken gurulşykçylaryň bir näçesini hormatly prezident bilen sowgatlary mowşurly. Ähli amatyklar bolan bu jaýyň eýeleri bolan bagtyar maşgalary täze jaýlaryň açarlarynyň gowşulmagy bolsa, davaran iň bir şatlykly pursatlarynyň biri boldy. Davara atnaşanlary soňra täze jaýlara göçüp gelen maşgalaryň täze jaý toýlarynyň mehmanlary bolmak bilen jaýlaryň otoglaryna döredilen amatly şertler bilen tanışdylar. Täze ýaşaýyş şaýynyň otogları 2 hem 3 otoglardan ibaret bolup, olarda adamlaryň oňoýly ýaşamak üçin ähli şertler döredilipdir. Diň jalmak hem çağlar üçin ýetlenen otoglary zerur bolan Dugrawap mebelleri bilen çöredilipdir. Aşgana otoglaryna bolsa dürli tagamlar taýýarlamak üçin oňoýly mümkinçilikler bar. Otoglaryň ährisi elektrik, ýylylyk hem suw ulgamlary bilen üpçenilipdir. Ähli amatlyklar bolan täze jaýlara göçüp baran bagtyar maşgalalar dawaraly unny, jaý toýlaryny toýlap, toý taşaklaryny giňden ýadyp, dürli tagamlar taýýarlap, mehmanlary hödür etdiler. Otoglarda döredilen oňoýly şertler bilen tanışan adamlar bagtyar maşgalaryň jaý toýlarynyň mehmanlary bolmak bilen olaryň bereketli toý taşaklarynyň dul tagam dadyp bagtyar maşgalary täze jaýlar bilen gutladylar. Arzulyň amala şän ýurduny berqarar döwletimizde täze jaýlaryň eýeleri bolan maşgalary halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam gowranyrmakda alyp barýan bimeşhur işler üçin mehriban arkadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Gadymy türkmen topragy taryhy hem medeni ýadygarlyklary öreýän baýdyr. Ýurdumyň çäklaryny, watanymyzyň gadymy taryhyna hem merdana ata-babalarymyzdan geçen şöhratly ýollarynyň şaýady bolan taryhy ýadygarlyklaryň onlar çoda saklanyp galypdyr. Öz halkynyň beýik taryhyna çuňur sarpy goýan, hem bu barada öz almy işlerini giňişleýin beýan edýän hormatly prezident bilen ýygydarly taýlalary bilen şol ýadygarlyklary aýol saklanýar, rejelenýär hem düýpli öwrenilýär. Bu işler netijesinde ýurdumyzyň ýadygarlyklarynyň bir näçesi adamlaryň medeni gymmatlyklarynyň UNESCO-nyň bütün dünýä sanawyna girdildi. Ýene bir näçeleriniň bolsa bu sanawa girdilmegi urna degişli şäherlere geçirilýär. Hormatly prezidentimizin Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi atly kitabyna beýleşi ýaly Ýöreziýa ikliminiň günnogaryny we günwataryny birleşdiren bu gadymy ulag ýolunyň kemale gelmegine we işen hereket etmegine türkmen halkyna esasy orunlaryň biri degişildir. Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň ýakyna geçirilen meclisiniň birine arkada prezidentimize gözel paýtagtymyz Aşgabatyň häzirki ýerleşýän çäklerine gadymyzda ösen medeniýetiň, senetçiligiň, küýdegärçiligiň, külalçylygyň bolanyna şaýatlyk edýän ýene bir gymmatly tapynnynyň ýüze çykarylanyny barada hoş habar aýdyldy.
Aşgabatda yer guruluşy işleri geçirilýän makalyna Parfiýa döwrüne degişli küýdegärçilik önümleri ýüze çykaryldy. Bu çägi içgin öwrenmegiň netijesinde taryhy we medeni ýadygärliklary goramak, öwrenmek hem derejelemek baradaky milli müdürlüğiniň hünärmenleri Katara duran 3 tane keramika humlaň bardygyny anykladylar. Hünärmenler geçiren ilkinji barlaglarynyň netijesinde bu tapynynyň Parfiýa döwrüne degişligi, has takygy bu tapynylaryň ýaşynyň 2,5 000 ýyla barabardygy anyklandy. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet muzeýine täze ýüze çykarylan arkeologik tapynylary goşulmak laboratoriýy. Dawaran başynda Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň ýanynaky taryhy we medeni ýadygärlikleri goramak, öwrenmek hem derejelemek baradaky milli müdürlügi tarapyndan täze tapynlar Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet muzeýine goşuldy. Çäre ýurdumyň belli taryhçylary hemde sanly video aragatnaşy arkaly vilayet taryhy ülken öwrenş muzeýleriniň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Dawara gatnaşyjylar milli taryhymyzy we medeniýetimizi ösdürmäge, taryhy ýadygärlikleri aýagly gorap saklamagy, olary düýpli öwrenmäge berýän hemişelik ünsü üçin arkada prezidentimize tüý sürekden hoşarlyklaryny beýan etdiler. Sonra çäre gatnaşyjylar Türkmenistanyň Döwlet muzeýiniň gymmatlyklaryna synladiler. Şeýle hem dawaran çäklaryny Türkmenistanyň Döwlet muzeýine Bagtyarlyk döwründe milli gymmatlyklarymy muzeýleşdirmeň tejribesi atly maslahat geçirildi. Maslahatda taryhy we medeni ýadygärlikleri goramak, öwrenmek hem derejelemek baradaky milli müdürlüğiniň hünärmenleri, ýurdumyň taryhy we medeni döwlet gorakhanalarynyň ýolbaşçylary gatnaşyp, ýadygärlikleri gorap saklamak, öwrenmek, olary rejelemek boýunça alınıp barlayan işler barada gurrun berdiler. Hormatly prezident bilen ýygydarly taýlalar bilen halkymyň milli gymmatlyklarynyň gorulyp saklanmagyna ösdürilmegine hem dünýäde giňden wagt edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Türkmen bedewlenmez hallamaz bilen birlikde Türkmen alawaýetlerini de aýratyn ulusar poýlýar. Burada döwlet başçylygynyn başlanýy esasynda ençeme ajaýyp işler alyp barylýar. Şol işlerin hatarına yakını idare binasy Aşgabatda yerleşen Halkara Türkmen Alawaýetlary Assosiasiýasynyň döredilmegi uly orna ýelýär. Assosiasiýanyň welaýatlardaky bölümleri munasyp işleri ýerine ýetirýärler. Melim bolşýaly şu ýylyň maýyna Türkmen Alawaýetleri Assosiasiýasy döredildi. Geçen aýyň ahyryna bolsa oňa halkara derejesi berilip, şoň binýadyna Halkara Türkmen Alawaýetleri Assosiasiýasy döredildi. Şonuň bilen birlikde de assosiasiýanyň tertipnama tasdiklandy. Onda ýurtly agdalary ýerine ýetiriji komitetiniň gözlegçilik derňew toparynyň we ýolbaşçy düzüminiň agdalary saýlandy. Bulardan başga da assosiasiýanyň welaýetler hemde Aşgabat şäheri boýunça bölümler döredildi. Şular esasynda welaýetlerdeäki bölümler bellenlen işleri göwnüjay alyp barýarlar. Şu işlerde Mehlawan Akademiyanyň Türkmen Alawaýy atly çuň manyly kitaby olary uly ugur görkezji bolup hyzmat edýär. Oň esasy maksady Türkmen alawaýlaryny ýygydaly köpeltmek, halk seçkiçilik usulyny hemde milli şinaslyk mektebini giňden peýdalanyp, halkara derejesine ýetirmek bolup durýar. Ýeri gelende bu orada ýerine ýetirilen işlere de ünsçe kirse maksada laýyk bolar. Ýa-ni ýakynda Ahal welaýatynyň Akbuğda ýetiranyň çägine Türkmen Alawaýetleri hojalyk jemgyýetiniň binalar toplumy hemde Änew şäherine veterinariýa bejerişhanasy we üý haýwanlaryny saklaýan dünýä ölçeglerine gawat gelýän toplum gurulyplanmagy berildi. Toplumda haýwanlara keselleriň öňüni alyş tanzymlaryny geçirmek, keselini anyklamak we bejermek boýunça hyzmatlaryň durly görnüşleri anyp barylýar. Munyň özi halkymyzyň wepaly ýollaşy, milli buýsanjy hasaplanýan Alawaýetler hakyny edilýän aladanyň ýurt derejesinde özüniň oňy netije berýänligini aýdynlygyna sübut edýär. Ýurdumyzda içnaatlygy ösdürmek, bu urda gazanylan üstünlikleri halkara derejesinde giňden wagt etmek maksady bilen Halkara Türkmen Alawaýetleri Assosiasiýasynyň Türkmeniň nusgalyk Alawaýy jurnalynyň döredilen uny belli geçmek ýerlikli bolar. Gademden gelýän milli däýeplere laýyklykda ýetijiler alawaýlary daň seger bilen gezme çykarýarlar. Tejribäni görkezişi ýaly alawaýlaryň segerin şu pursatyny erkin hereketleri, TV-ga bilen sağlaşyk goşmasyny emele getirýär. Ýeňşe bolan erki, beden we ruhy güýji, rehimligi bilen tapawutlanýan alawaýlar halkymyzyň buýsanjy bolan ahaltege bedewleri, şonuň ýaly arheologiýa ýadygärlikleri hemde beýleki gymmatlyklary bilen bir hatarda milli mirasymyzyň aýrylmaz bölegidir. Şoň görä döwlet başçylygymyzyň tagallaty netijesinde bu tohumyň genofonduny gowlandyrmagy we ösdürip eşitirilmegine şeýle bu urdaky hyzmatdaşlygy ösdürmäge önüktirilen uly işler amala aşyrylýar.
Şonuň bilen baglykda milli gymmatlyklary gorap saklamak we dünýä ýaymak hormatly prezidentimiň ýygy durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Türkmen alawaýynyň seçki tokumçylygyny hassa gowlandyrmak hemde başdan artdyrmak bu urda geçirilýän giň gerimli işleriň möhüm ugruna görli. Soňky ýyllarda dünýäniň dorly künjeklerine türkmen alawa itleriniň muştaklarynyň sany barka köpelýär. Şeýle ulugdyklanmany nazarlanmak bilen ýurdumyzda halkara türkmen alawa itler assosiasiýasynyň döredilmegi, itleriň tokum arasylygyny saklamak we köpeltmek boýunça ähli hünärmenleriň türkmen alawaýlarynyň muştaklarynyň dünýä belli itleriniň taryhy meskenine birleşmegine ýardym etmek bilen çäklenmän. Eýsem bu saýlama tokum itleriniň baş sanynyň hassa artmagyna, itçilik babatda tejribe alşylmagyna hemde netijeli halkara başlangyçlarynyň ýoly goýulmagyna ýardym eder. Usfatlan, işine täze başlayan işnaslaryň öňünde de alawaýlaryň gymmatly häsiýetlerini gorap saklamak we ösürmek wezipesi durýar. Bu tohumyň kemale gelmegi wagtda asyrlardan gelýän däplere ýerilmegi oň ajaýyp häsiýetlerini saklamaga kömek eder. Şol häsiýetler türkmen alawaýlaryny beýleki tohum itlerden tapawutlandyrýar. Şoňa görä alawaýlary köpeltmegiň tejribesini toplamak we umumlaşdyrmak, toplanan bilimleri paýlaşmak möhümdir. Türkmen alawaý öz täsin häsiýetleri netijesinde dowamy ençeme müň ýyllyklara uzayan durmuş dynagyndan ören üstünlükle geçdi. Bugun morsa ol hemişe bolşaly türkmenleriň durmuş ýoluny hemrasy bolup, täze eýýama gadam goýýar. Olary köpeltmegiň gadymy däpleri bolsa, almyň we seçkiçiligiň, tehnologi işläp taýýarlamalaryň iň täze gadananlarynyň esasyna häzirki zaman görünüşinde dowam etdirilýär. Halkara Türkmen Alawa Itler Assosiasiýasynyň vilayatlerdäki bölümleriniň agdalary halkymyzyň baý medeni mirasynyň bölegi hökmünde milli içnaslyk däplerini gorap saklamak baradaky aradalar üçin milli liderimize hoşallyk bildirip, assosiasiýanyň we vilayatlerdäki bölümleriniň bu täsin tokumynyň goralyp saklanmagyna we ösdürilmegine, bütün dünýäde mundan meýlekde ýaýradylmagyna münasip goşant goşjoklyklaryny ananlarýarlar. Hormatly prezident hudan berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe bedew wady bilen öňe barýan ýurdumyzy ilaty ýylyň islenik pasyna türkmeniň bereketli topragyna geçirilen teri göýek bagçy önümler bilen bolalyn üçin bagtda anyk wezipelerini üstünlikle berja etmekde. Ahir vilayatyna da köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa vilayatyň göýek ekrançylarynyň zähmeti bilen ýetişdirilýän önümleriň bugünkü günü ak bazarlamada bedep alyjylaryň köp islebilýän haritlaryny öwrülmegi aýdyň masallar. Hormatly prezidentimiň owa hojalyk puwdagyny döwrewap ösürmek üçin kabul edýän ýylt behwetli geljeği nazarlayan kararlaryny durmuşa geçirmegi, özleriniň baş maksadyny öwren Ahal vilayatynyň işini ustat ekrançylary tarapyndan şu ýyl bagça ekinleriniň bolken bereketli hasyly ösürilip ýetişdirilýär. Ma'lum bolşýaly, türkmen bagçaçylarynyň şan şöhratyny äleme ýaýgan, bereketli topragymyzda ösüp ýetişýän ala arpazlar bugünkü günne eslegli önümleriň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiň owa hojalygyna berýän uly gollugy netijesinde Ahal vilayatynyň kärenetçileri datly arpazlaryň bitkinligi we bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek ugruna ihlasly zähmet çekerler. Häzirki wagtda biýaralaryň arasynda görünýän içi köz ýaly arpazlar olary synan adamlaryň göwnüni göterýär. Ahally usat bagçaçylary ala arpazlar bilen birlikde vilayatyň ähli şäherdir etraplarynyň hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ilatyny ýokary hili göw önümler bilen ýygyderli üpçün etmegi maksat edinip, şu ýyl badamjanyň, balgar burçunyň, pomidoryň, kelemiň, hyýaryň bol hasylyny kemale getirdiler. Kärenetçi daýhanlaryň ihlasly zähmetleri bilen ýetişdirilen bu ekinleň ýaýlyp ýatan meýdanlaryny göreninde göwnüň öterilýär. Öz işlerini usat kärenetçiliň zähmeti bilen ösürilip ýetişdirilen göýek bagça ekinleriniň bol hasyly ýygyderli ýygnalyp toý bayramlarymyzda saçaklaryň bedegine urilýär. Häzirki wagtda ekin meýdanlaryna tebigaty gözel gelişik berip oturan göýek bagça ekinleriniň ajaýyp keşfi, vilayatyň bagçaçy daýhanlarynyň gojur gaýraty ýorulan ihlasly zähmetleriniň bu ýylda kemsiz gerne düşýänliginiň gowanyrjy şaýatnamasy bolýar. Topraktan şirin nabat bagçy önümlerini önürmäge giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýylt behwetli işleriniň hemişe rowaj bolmagyny edermen daýhanlarymyz ak ýürekden arzu edýärler. Vilayatyň halal zähmetden bagd rasal hem döwlet tapýan göýek ekrançylarynyň häzirki wagtda çekýän gojur gaýraty ýorulan pek zähmetleri Türkmenistan bir taraplan mekan ýylynda da halkymyzyň toý saçaklarynyň ýyl günümiziň günnelik sarp edýän göýek bagçy önümlerinden we olardan taýýarlanan nagmatlar bilen hemişe dolup durjakdygyna bolan belent anam puwtalanyrga.
Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň şäklerini dürli şäherler giňerimde ýaýbandyrlýar. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli künjeklerini yol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine raýatlamadan aýratynam ýaşlaryň bu urda giň düşünje almaklarda gönükdirlenler. Bir aýlygyň şäklerini tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda özüň alyp barmagyň düzgünleri, ýol hereketine gatnaşyjylaryň her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligine düşünmegini, wagt etmäge hemem jemgyýetimizi ornaşdyrmagy gönükdirilen çäreler giňden ýaýbandyrlýar. İçeri işler, bilim, saglyk goraş we derman senaty ministrlikleriniň wekilleri çäreleriň degişli meýilnamasyny taýýarladylar. Bir aýlygyň şäklerini äkli ýerde dürli çäreler geçirilýär. Yol hereketiniň howpsuzlygynyň umumy milli çäresi watanymyza insan hakynyňky aladanyň, onuň ygtybarly goruglygynyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygy giň möçberli çäreleri möhüm ähmiýetli wakalary beslenýär. Bu çäreleriň işçän käseti aýratyn bellerlikdir. Bir aýlygyň ýurdumyzyň ähli künjeklerini yol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň aýratyn ýaşlaryň bu urda giň düşünje almaklaryny gönükdirilenler. Jemgyýetimizde ýolly özüňi alyp barmagyň, ýokary medeniýetini wagt etmäge, yol hereketine gatnaşyjylaryň her biriniň yol hereketiniň howpsuzlygyny şahsy jogapkärçiligine düşünmegine gönükdirilen maksatnamalaryň çäreler giňden ýaýbandyrlýar. Degişli pudoklaryň, ministrlikleriň, jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guraýan çäreler hem möhüm ähmiýete eýe bolýar. Häzirki günlerde geçirilýän ýaşlar türkmen türgünleriniň tejribesiniň artmagyna ýardym edýär. Ýokary guramaçylygy eýe bolýan sport bäsleşikleri milli hemem halkara oýunlaryna taýýarlygyň öz bolşy tapgyrydyr. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş Institutyna Ýokary Oky mektebinden toparlanan Owa Hojalyk Uniwersitetiniň voleybolçylarynyň arasyna ýollaşyk duşy geçirildi. Jogapkärli duşda ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwürmegi ýaşlaryň çekilişli käsetini üpçün edýär. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde ulugdyklanma döretdi. Oýunlar uswatlar ýüze çykalmaga mümkinçilik berýär. Duşlaryň her biri tälimçileriň üst merkezine boldy. Voleybolçylaryň maksady her bir oýunda ýeňiş kazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjellik, belin sekbetleriň başlangyjydyr. Şu käsetleriň voleybolçylara mahsus bolmagy gowundyryjydyr. Öz boşda taýýarlygy öwürleýän duşlar milli ýygnymyň düzümi üçin täze oýunçylary kesitlemäge ýardam eder. Şowly çykyş etmek toparlar üçin zerur bolup durýar. Bu ýagdaý her bir duşyň gyrykly käsete beslenmegini üpçün edýär. Oýunlar türkmen voleybolunun uswatlarynyň kemaly gelýändigini görkezýär. Şeýle ýaşlar Türkmen Döwlet Mal Institutyna da geçirli. Ýaşlarda ýokary netijeleri gazanmak boýunça tejribeleriň öwrünilmegi aýratyn bellerliklidir. Ol ýeňşe tarap öz boşly badalgydyr. Ýurdumyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýnamy sesasyna geçirilýän ýaşlar üstünliklere beslenýär. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň aýtana we paýtaht Maşgabatda 19-njy sentýabrda saat 20-den 20-nji sentýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan ulaýatynyň Kapriamurtly hawryp Demirgazy kulmatalan teleskonto 8-13 metr käýerlerini 15 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 15-20 gradus, gündüzini 25-30 gradus. Kenar ýatraplaryny 20-25 gradus maýly bolar. Ahly ulaýatynyň Kapriamurtly hawryp Demirgazy kulmatalan teleskonto 8-13 metr käýerlerini 15 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 13-18 gradus, gündüzini 26-31 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny Azkemburtly hawryp Demirgazy kulmatalan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 10-15 gradus, gündüzini 28-33 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny Azkemburtly hawryp Demirgazy kulmatalan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 9-4 gradus, gündüzini 28-33 gradus maýly bolar. Daşow welaýatynyň Kapriamurtly hawryp Demirgazy kulmatalan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal utar.
Howa gecesine 10-15 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Paýtaty Başgabatda az kemurtluk wagrup demirgazy kulmataran teleskontu 11-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gecesine 16-18 gradus, gündüzüne 27-29 gradus maýly bolar. Ýurdumda boýunça sentýabr aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň hadadan 24 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Merhaman ýeşer, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhaman adamlar, şununla watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne ata watanma türkmensan, ähli babatlarda ösçüreýär. Ähli işleň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşlar bolun, edileşer.